Soňky 3 aýdan gowrak wagt bäri Türkmenistanyň günnägor sewitleri gurukçulukdan ejir çekýär. Azatlyk radiosynyň sewitdäki habarçysy Lewan vilayatyna dowam edýän gurukçuluk barada habar berýär. Meteo jurnal howa maglumaty neşrine görä öňümizdäki günlerde Türkmenistanyň çägine ýene anomal yssyk howa garaşlýar. Lewan vilayatynyň sewitlerine aýlanyp ýerli ýaşaýjylar bilen gurrundaş bolan habarçymyz tas 3 aýdan gowrak wagt bäri ýurdun günnägor sewitleriniň gurukçulukdan ejir çekýändigini habar berýär. Ýeki damja ýagyş ýagmady, gurukçuluk tozan göterilmegi adaty ýagdaýa öwrüldi diýip bir Lewan ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň hidrometeorologiýa barada gullugynyň bir meteorology şu ýyl Tomsyň başlaryndan bäri dowam edýän gurukçulugyň ýurdun hidrometeorologiýa taryhyna hasaba alynmanyny aýdýar. Howa gullugynyň fara we etrawyna ýerleşýän edarasynyň hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde sewitde 14 ýyl bäri aşa guruk howanyň hasaba alynmanyny gurrun berdi. Vilayatyň çägine şu ýyl bolan gurukçuluk soňky 41 ýylda hasabanyň iň guruk howa bolup diýip efirde adynyň Hangel diýip tutulmagyny soran hünärmen aýtdy. Bu ýyl bolan ygylsyzlyk kum sewitlerine jany jandarlaryň durmuşyna uly afat bolup diýip hünärmen belledi. Üstesine ýerli hünärmen gurukçulugyň sentýabrda hem dowam etmegine garaşlýanyny, ýakyn günlerde aşa yssyk howa garaşlýanyny gurrun berdi. Howa hünärmeni aşa yssyk howanyň tokoýlarda köp agagyň gurumagyna sebäp bolanyny aýtdy. Tom saýlaryny dünýäniň durly künjeklerine ýüze çykan tokoý ýangynlary ekspertlere görä dünýä boýunça daşky gurşawy awanýan howplary hususan howanyň global üýtgemegine üns çekdi. Soňky ýyllarda halkara jemgyýetçiligi hususan iri günbatar ýurtlary gal bersede köp sany iri halkara gurumlar klimatyň üýtgemegi, howanyň global maýlamagy ýaly meseleleri boýunça ähli ýurtlaryň tagallalaryny birleşdirmäge finansiýar. Türkmenistanyň hökümeti daşky gurşaw meseleleri boýunça halkara jemgyýetçiliginiň alyp barýan tagallalaryny goşulýanyny aýdýar. Ýöne ýurdun çäginden aşa köp mukdarda syzyp çykýan metan gazy, şeýle-de ýurdun çägine hereket edýän zawodlaryň daşky gurşawy ýetirýän yaramaz täsirleri barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýär. Bu aralykda howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri 23-25 sentýabr aralygyna Türkmenistanyň territoriýasyna howanyň aşa ysy bolmagyna garaşlýanyny habar berdi. Neşriň ýazmagyna görä ýurdun käbir künjeklerine howanyň temperaturasynyň 39-42 gradusa ýetmegine garaşlýar. Neşre görä 23 sentýabrda ýurdun köp böleginde howanyň temperaturasy +32-+37 gradus bolar. 25 sentýabrda ýurdun günnägor, günorta günnägor we günorta sewitlerine howanyň temperaturasy +35-+40 gradus bolar. Aşgabatda 24 sentýabrda +39-+41 gradus bolar. 25 sentýabra geçilen gece we ýerden tizligi sekundda 12-17 metr etýän şemale öter. Resmi maglumatlara görä Türkmenistana umumy 100den gowrak hidrometeorologiýa beketleri we howa gödäwçilik nokatlary bar. Jemi 4 sany Vilayet hidrometeorologiýa merkezleri döredilýär. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine köpçülikligiň habar berişleri işleri ýurtdaky tebii helakçylikler şol sany rekord derejä ýeten gurukçuluk we onuň adamlaryň jany jandarlaryň durmuşyna gal bersede, obu hojaluk önümçiligine ýetirýän yaramaz täsirleri barada habar bermeýär.